Salam elek mehriban adamlar. Sağ gorgun oturan mısınız? Ocaklarınızda ağda birlik, döwletlik ýar bolsun. Öz pehim parasadyny adamzadyň beýik geljeğine gönükdirip, dünýä nusgalyk işleri durmuşa geçirýän milli liderimiz mehriban arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaç almaklygyny, awray mertebeleriniň yer ýüzünde mundan belent bolmaklygyny arzu edip edýär adamlar. Biz miras teleýaýlymyny Birleşen Milletler Guramasynyň Ilim, Bilim we Medeniýet baradaky ýürütleşdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň işleri barada milli toparyň sekretariýaty bilen bilelikde taýýarlap size ýetirýän Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň täze sanyny görmäge çagyrýar. Edid adamlar, bugün bizim gepleşigimizde ýene-de milli gymmatliklarymyz hakynda, dünýäde at awraý şöhratlanýan türkmeniň ata-babalarynyň bize miras goýan ruhy hem maddi gymmatlyklary hakynda giňişleýin söz açarys. Ine şu münasibetli gepleşigimizde bir näçe mehmanlar gatnaşýarlar. Häzir men olar bilen tanıştyryp geçeýin. Ine Birleşen Milletler Guramasynyň Ilim, Bilim we Medeniýet baradaky ýürütleşdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň işleri barada milli toparyň jogapkär sekretary, Türkmenistanyň adatdan daşary we doly ygtyýarly ilçesi, Türkmenistanyň gahrymany Çınar Rüstemowa. Ine şeýle-de Türkmenistanyň halk artistleri Gülnar Nuri we hemde Murat Bayramgelliýew daglar. Hemimine Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň mugallimi, halipa ýazyjy, dramaturg, Türkmeniň altyn asr beýatlyşygynyň bir näçe gedek ýeňijisi Kömek Koleýew. Şeýle-de Kömek agan aňar ýanyny sunugaty öwreniş ilmläriniň doktory Çaryar Jumaýew. Çaryar agan aňar ýanyna bolsa, Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatar Öwezov adynaky Türkmen Döwlet Ýürütesatçylyk Mektebiniň mugallimi, Türkmeniň altyn asr beýatlyşygynyň ýeňijisi Spartak Atakow daglar bugün gepleşigimizde gatnaşýarlar. Mehriban adamlar, biz bugün bir gyjagyň taryhy hakynda söhbet etmekçi. Ol bir gyjak bolsa-da, onda bütün milletiň ykbaly ýeter. Häzir gepleşigimiziň başynda Türkmenistanyň atgadynan medeniýet işgäri Batyr Çariýewiň okamagyny edýär adamlar. Hut şu gyjagyň ykbalyny özüne jemlän setirler bolan Türkmenistanyň sunugatda atgadynan işgäri meşhur kompozitor, ussat, mugallim Oraz Gylyç Gurbanýazowyň düzen bu gyjak atly goşgusyny diňläliň. Meşhur Al-Seýitden ýadygär galan müňläp sazmyşdygyny ganran gyjak. Ençe halipalar eline heňleri bilbillek saýradan gyjak. Mukamlar eýesi beýik halipa Kara däli öýekleň aýdym-aýdypdyr. Garinladyp salanyny Al-Seýit oň alkyşyn alar eken bu gyjak. Sapy onuň sadap bilen bedelen, myhy onuň keşdelenip düzülen, gulaklaryna dürlü şekil çekilen gajaklaryň nuswasydyr bu gyjak. Garaja para peşkeş berilen bu gyjak onuň ogly Berdowuljan salypdy. Berdowuljan kıyamatlyk dogany sary bagşyny ýesir eden bu gyjak. Gurbanýazyr Hadyr Berdowuljan ogly bu gyjakda sazanlarlyk etdiler. Dinleýijiniň ýüregini paralap, owazyny tabyn eden bu gyjak
Menem çağalıkta bu senet bilen waradır nur berdäk gyjakçy boldum. Etirekli bagşlamaýdy şýaly. Häzirem yaramly çalsam bu gyjak. Bu gyjagy her wagtlar çalamda äpet halipalar ýadyma düşýär. Birden kama batyp, birden şatlanyp, düýp aňrymyň şaýadydyr bu gyjak. Soňu dagy, küren, hasardan aşyp, ençe menziller geçen bu gyjak. Altar kany arka atyp bir wagt, 7 arka meýil edýär bu gyjak. Ine Çınar Rüstemova şu gepleşiň meýilnamalarynyň çäklerini bir näçe gepleşikleri biz miras tele ýaýlymyna halkymyza ýetirdik. Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşiň şu şygaryň çäklerini her bir gepleşigimizi biz milli gymmatlyklarymyzyň diňe milli çäklerde däli dünýäň ýüzünde dawaralan ýan şöhraty hakynda hemem şolar bilen baglanşykly toplumlaryň işleriň iýdirli durmuşa geçirilýän bilen baglanşykly söhbetler edip halkymyza ýetirdik. Ine bugün hem şeýle şöhrata münasip bolan kirişli saat gurallarynyň biri bolan gyjak saat guraly hakynda biz söhbet etmekçi gepleşigimizde. Ine şular barada gepleşigimizde bir başlangıç goýup berseňiz. Köp sağ olun. Hakykatdan da 2023-nji ýyl bir şanly sene öwrülip bizim döwletimiziň bir karar döwletimiziň täze eýamynyň galkynyş döwrüne ulaýtdyny şu ýyl ýurdumyzda arkada serdarly bahtiýar ýaşlar diýilip atlandyrylan bu şanly ýylda şeýlekem Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýti resmi namasy tarapyndan tasdiklanyp dialog parahatçylygyň kepili hökmünde halkara ýyly diýip atlandyrylan bu şanly ýylyň çäginde geçirilýän uly şeýle şatlykly wakalar häzirki wagtda bolup geçýär. Bizim şoň canly şaýady bolup dursun. Bizim ýurdumyzda üstünlükli ýokary guramaçylyk derejesinde Türkmenistan medeniýet we sunugat işgärleriniň güni şeýle biýik türkmen şahyry Mahtumly Praýynyň şöhret güni dawaraly ýagdaýda bir bellenilip geçilip şatlykly dawaralar bolup geçdi. Şol bir wagtyň özünde ine Türkiýe dilli döwletleriň we medeniýet bir merkezleriniň biri bolan Türksoy guramasynyň halkara guramasynyň hem 30 ýyllyk dawarasy bilen baglanşykly bizim ýurdumyzda Türksoy'un azad döwletleriniň medeniýet bayramçylyklary bolup geçdi. Ine şunun ýaly bolup geçen ajaýyp dawararyň iň bir naýbaşy bir wakalarynyň ýene biriniň 29-njy iýununda bir bolup geçen ajaýyp şeýle belent wakanyň şaýady boldyk. Ýagny milli liderimiz Gahrman arkadamyzyň bir ýokary binägerlik başarjanlygy, ukyby, ýeti zehini burada toplan köp ýyllyk tejribesi netijesinde şeýlekem alyp baran giýje günde ýergensiz ýadawsyz halkymyz üçin, döwletimiz üçin alyp barýan belent tutumly maksatnamalaryň işleriniň netijesinde ine Köpetdağyň eteginde bir ajaýyp jülgede arkada şäheri açıldı. Ine biz şoň canly şaýady boldyk. Elbetde bu belent maksatly ýurdumyzyň ajaýyp bir gelejegini wasp edýän, dawarlandyrýan bu ajaýyp wakalaryň çäginde başga da bir näçe medeni sunugat äleminde ýa-da diýelim syýasy, ykdysady ulgamda bolup geçýän bir täsin bir ütgeşik bir wakalaryň dawarasy bizim ýurdumyzda giňlen ýaýrap basby ýetirler, öýtler köpçüliklen habar beriş serişdeleri arkaly ýerde geçirilýän bizim gepleşigimiz ýagny bizim milli gadymy senedimiz sunugatymyzyň naýbaşy bir saz gurallarynyň biri bolan türkmen gyjagy, onda da bir tarihi döreşi babatynda biz ine ýörüýtine şuurda iş alyp barýan sunugatda atgazanan işgärlerimiz Türkmenistan halk artistleriniň gatnaşmagynda gepleşik hem
Bizim yurdumuzda hazırki wagtda belent derecede dawarlanýan ajaýyp bir medeni insanperwer wakalaryň bir parçasy bolup durýar. Ýani Türkmenistanda Gahman arkadaly serdarymyz Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan medeni diplomatiýasynyň bütün dünýäde dawarlanýanlygynyň we o netijeler berýänliginiň ajaýyp bir miweleri berýänliginiň bir aýdyn şaýady bolup durýar. Ýani şu gepleşiň dowamyny biz häzir gyjak barada gurun edersdiňiz. Gyjak bir elbetde gadymy türkmen saz uraly biziň türkmen medeniýetini, türkmen sunugatyny bütün dünýä bir tanadan bir özü bir iki kirişlice bir kiçicek bir saz uraly özüniň mylaýym ulağa yakımlı, yüreğe yakımlı kalpları bir coşturyan ovazy bilen hazırki wagtda bütün dünýäni aýlanyp Türkmenistan döwletimizi garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimizi, bagtyar türkmen halkymyzy, türkmen medeniýetini we sunugatyny bütün äleme äşkär edýär. Elbetde türkmen gyjagyny biz türkmen dutarsyz göz öňüne getirip bilemiz. Gyjakda da aýratyn saz çalyp bu urly ýanky ençeme eserler döredildi. Ustatlarımız, gyjakçy, bagjy sazandalarymız ine bu arada biziň ýöretme şuurda iş alyp barýan sunugat ustatlarymız aýdarlar. Elbetde diňe gyjagyň özü bilen bütün dünýäni özüne ank eden simfonik eserleri döredip bu urly düýpli işler alyp bardylar biziň ägirtlerimiz, sazandalarymız ine ökde meşhur sazandalarymız. Şugunky gurun ediljek gyjak elbetde bir taryhy gyjak, aýratyn bir möhüm ähmiýete eýe bolan gyjak. Bu gyjagyň taryhynyň özü bir öz boluşly bir taryh. Şonuň üçin ine gyjakly söhbete geçmezden öň dutar barada aýtmakçy bolýan, çünki türkmen dutary size ma'lum bolşýaly. Ine 2021-nji ýylda UNESCO-nyň adamzadyň madidäl medeni miras sanawyna dutar ýasamak, dutarda saz çalmak we başçylyk sunugaty ady bilen ine şu halkara sanawyna girizildi. Ine şol günden bäri türkmen dutary UNESCO-nyň bir arzaly medeni goraw gaznasynda özüniň munasip ornuny eýeledi. Neşi türkmen dutary bilen bir hatarda asyrlaryň dowamında tirkeşip, ýanaşyp, bir dogan ýaly, ekizler ýaly, ata ogul ýaly tirkeşip uly menzilleri geçen gyjagymyz baradaky söhbeti biz elbetde ýygy-ýygydan dowam etmeli. Çünki häzirki wagtda aslında şu dutar bilen gyjak bilelikde girizden bolsa bir halkara sanawyna has hem yerine düşürdi, emma aýry-aýrylykda da olaryň öz ajaýyp geçen ýollaryny, taryhyny, bularyň waspyny has giňden beýan edip, bagyz edip halkymyzyň arasynda bu aradaky gepleşikleri, gurunlary, söhbetdeşlikleri ýygy-ýygydan geçirip ne täzegül UNESCO bilen hyzmatdaşlygyň çäklerinde mundan meýlek gyjagymyzyň waspyny has hem aýratyn bir şowkun bilen halkymyza ýetirmek babatynda biz elbetde gaty uly işleri, entek ummasyz işleri durmuşa geçirmeli. Ne ilkinji söhbet bu urly, ýani Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar adly gepleşiň çäklerinde bu gyjak baradaky söhbetiň şu düýpli ýagdaýda ilkinji gezek ýaýlyma çykyşy. Şu pursatdan peýdalanyp men elbetde bir türkmen gyjagy barada. Onda da biz häzirki wagtda şuňky gepleşikde takminen 3 asyra goly gözüň göreji ýaly bir maşgalada. Onda da Türkmenistanyň sunugatda at gazanan işgäri meşhur sazandamyz büyük kompozitor Orazgylyç Gurbanýazowyň hut özüniň ata babalaryndan miras galan, üýtöşük bir gyzyl agaçdan ýasalan sadaply gyjak diýen meşhur ady eýe bolan bu gyjagyň ine taryhy barada, onun döredilişi barada, onu saklaýyşy häzirki döwreçeli gelip ýetişi baradaky şuňky söhbetdeşlikde elbetde gurun ediler. Bu gyjak bir maşgalaň bir mirasy bolup durýar. Şu çaka çeli neçe nesilden nesile, elden ele geçirip bunu gözün görücü ýaly gorap häzirki wagtda bize biziň döwrümüze gelip ýeten bir saz uraly. Şu gyjagyň elbetde biziň döwrümüze şeýle munasip derejede gelip ýetmeginde elbetde bir maşgalanyň
ulu goşandynyň bolonlygyny, onda da tüz münasip görüldülen goşandynyň bolonlygyny şu ýerde aýratyn bellek geçesmi gelýär. Türkmenistanyň halk artistleri ine Murat Bayramgeldiýew, Gülnar Nuriýewa ine biziň şuňky gepleşigimize gatnaşýar. Biz bir sunugat ustatlarymyzy häli şinde ýaýlymda görýäs. Şirin owazlaryny dinläp, elbetde elmydama olaryň sunugat ustatlyklaryna guwanýas, boýsanýas. Görýärmi türkmeniň milli sunugatyny, milli sunugatyň milli gymmatlyklaryny goramak, olary aýowly saklap, olary şu biziň döwrümize ýetirmek bagatynda alyp barýan işleriniň bir aýdyn misalyny biz şu tazandalarymyzyň, aýdymçylarymyzyň ine şu gyjak misalynda görýäs. Sebäbi bu gyjak Türkmenistanyň halk artisti Gülnar Nuriýewaň kakasından miras galan. Yani Türkmenistan sunugat işler meşhur sazandamız kompozitor Oraz Olç Gurbanýazowyň şu maşgala miras galdyran bir eseri sunugaty gymmatlygy diýip biz bilýäs. Şonuň üçin mine edil şu maşgalada Türkmenistanyň halk artisti Murat Bayramgeldiýew ine şu maşgalanyň giýewsi däldi ogly hökmünde syýlanylyp şu gyjagy hut özü şunu gorap saklapdyr. Bir näçe gezek biz duşduk hem de bu arada söhbet etdik. Bu gyjagyň taryhyny dinlediňçe elbetde köp zatlaryň üstaçylýa. Yani köp bir ajaýyp bir döwrüň wakalary, şol döwrüň taryhy bezen şahsiýetleriň ömri bilen baglanşykly söhbetler biri-birine uzap sepleşip gidýär. Ine şonuň üçin siz gaty bir haýyrly işiň başyny tutup häzirçe bize şu gyja gorap biziň döwrümize gelip ýetmegine sebäp bolupsyňyz. Bu elbetde ilkinji nowatda siziň maşgalaňyzda terbiýelenýän çağalaryňyz üçin bir görelden nusga. Siziň ekiňiz hem ine elbetde terbiýeçilik ulgamynda, bilim ulgamynda da iş alyp barýaňyz. Bu urda ýaşlara ine görelde bolmak. Şunun ýaly elden ele geçirip Türkmenistanyň gadymy medeniýetini, sunugatyny, senedini östürmek bagatynda siz köplere bir görelde bolarlyk iş alyp barýaňyz. Şunun ýaly alyp barýan medeni diplomatik uğurly işleriňizde size ulu üstünlükleri arzu edýär. Aslynda aýdanda köp taryhy wakalaryň janly şaýady bolup durýar. Diňe bir saz guraly hökmünde seretmeliler, muňa taryhyň şaýady hökmünde, geçmişimiziň şaýady hökmünde. Aslynda bu gyjagyň dören ýeri bir özü bir mukaddes ýer diýip hasaplanýar. Ýagny beýik türkmen şahyry Gündoğar'yň akyldar filosofy Mahtumulu Pragynyň doğulan ýeri. Şu ýerlerde 70-nji ýyllarynda belki de bu gyjagyň owazyna ulalandyr şahyrymyz. Ine şol ajaýyp jülgede, ajaýyp mekanda dünýä inen gyjakdy. Şol dören ýeriniň taryhy, ähmiýeti eýeligini ilkinji nowatda bellek geçesmeli. Munyň ýaly gudratly saz gurallary gudratly topraklarda dörýär. Aslında Türkmenistanyň islendik bir künjegine barsaň, şunun ýaly ajaýyp gudrat bilen dören täsirliklere duşýas. Biz siziň bilen ülkemiziň vilayatlarynda häli şinde aýlanyp bu Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly şygar bilen bir näçe gepleşiklerimizi taýýarladyk. Halk köpçüligi bilen bilelikden şunun ýaly ajaýyplyklar elbetde seýrek duşsa da Türkmenistanda duşýar. Munyň özü Türkmenistanyň özü bir gudratly toprak diýmek bolýar. Şoň üçin bu gyjak elbetde nesillere bir taryhy gurrun berjek, söhbet etjek. Nesilleri şunun ýaly medeni mirasymyzy, ata-babalarymyzdan ençe masyrlaryň dowamında aslı durku yitirilmän, görýärmi? Hiç zaýa edilmän, bir ýerine şikes ýetirilmän. Şeýdip gözüň görüji ýaly edil yüreğin, kalbin nädip gorulsa şonuň ýaly goralyp şu döwre ýetirilşi ýaly biziň medeniýetimizi, mirasymyzy, ýadygarlyklarymyzy, şonuň ýaly gymmatlyklarymyzy gorap saklamak, olary şeýle bir aýowly saklamak, onda da hem gelecekki nesillere şunun ýaly bütöwüýlikde bir ýetirmek bagatynda terbiýeçilik ähmiýeti bolan bir mektep, bir mugallim diýsegem bolýar. Şu gyjagyň ýene-de bir başga aýratyn möhüm ähmiýetini bellek geçesim gelýär. İrki asırlarda, irki döwürlerde 3 asır ömrü var bu gyjagyň, 3 asyra boldy. Ýasalan saz gurallarymyz häzirki döwürde ýasalýan saz gurallarynyň düýpli özüniň hem hil taýdy,
hem bir şun bir yasamak ustaatlığı var, munun bir ayratin bir mehri bilen, söýgü bilen, bir zihin bilen, bir başarjanlyk bilen yasalış usulu var. Ana şol usulda yasalıp ılaytada şol döwrüň ägirtleriniň şeýle ajaýyp bir sunugotdaky zihini siňdirilen näşme. Ýagny ägirtleriň ruhu siňen gyjak hökmünde muňa baha bermeli. Onda da häzir gurun bererler, gepleşige gatnaşanlar bu gyjak köp adamlaryň elinde saýran gyjak. Köp adamlar munun elinde tutup munun hakyky owazynyň, şunun hakyky mertebesiniň, derejesiniň şaýady bolupdy. Diýmek, diňe bir ýaşaýyş, durmuş taryhymyz däl. Ýa-da ýadygarlyklar, miras taryhymyz däl. Eýsem, geçmişde medeniyetimizi östürmek, sunugotumuzy galkındyrmak, bütün dünýä ýaymak işlerinde bir ägirt uly goşant goşup, şol orada uly hyzmatlary bitiren sunugot işgärlerimiziň hem bir ömrüni beýan edýän gyjak hökmünde muňa seretmeli. Şeýle jemläp aýdanda bu gyjaň özü aslında giden bir akademiýa, giden bir konservatoriýa. Munun özü bir giden sazçylyk ulgamy diýip muňa baha bermek bolar. Şunun ýaly ýeketek saklanyp gelýän gymmatlygyň elbetde gelecekde, onda da ýakyn gelecekde Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alym ve medeniyet meseleleri boýunça ýürütüleşdiren edarasy bolan UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni miras sanawyna üýtgeşip bir gaýtalanmajak senet hem sunugot hökmünde hem saz guraly hökmünde girizilmegini biz maksada laýyk diýip hasap edýäris, hem de bu gurly işleri nesip bolsa gelecekde ine döwlet başçysynyň hormatly prezidentimiziň berýän ýardamy goldawy bilen biz gelecekde muny elbetde münasip derejede bu işleri alyp bararys ve dowam ettiririz. Şunun ýaly ajaýyp pursatda ýürekden çykýan bir alkyş sözlerim aýdasym elýär. Ýagny şunun ýaly bir ajaýyp döwürde milli mirasymyzy, milli medeniyetimizi, sunugotumuzy östürmek babatynda ummasyz işler alyp barýar. Medeni, tarihi gymmatlyklarymyzy goramak, rejelemek, olaryň gelecekde ine halkara derejelerini has hem beýgeltmek babatynda alyp barýan tutan ýerler maksatnamalaryň işleri, öňe sürýän başlangyçlary, bu urda gazanýan belent netijeleri üçin gahrman arkadaly serdarymyzy tüý sürekden öz alkyşlarymy aýdýan. Elbetde türkmen halkynyň, bütün dünýä halklarynyň bir parahat ýaşamak üçin, howpsuz, durnukly ösüş bir belentlik derejelerinde ýaşamak üçin ajaýyp şertler döretip berýän gahrman arkadamyzyň hem de arkadaly serdarymyzyň alyp barýan işleriniň mundan meýlak hem bir uly üstünlikleri hem beslenmeklerini tüý sürekden arzu etmek bilen olara uzak ömür, berk can sağlygyny ve gelecekde bir belent rowaşlyklary arzu edýär. Sağ bolun, arzularyňyz hasy bolsun. Şu gyjagy eliňe alanda adamda şeýle bir täsin duýgulary bolup geçýär. Ine şu 3 asyrlyk türkmeniň aýdym saz sunugatynyň ustaatlarynyň eline dil bitirilip halka hyzmat eden ine şu gyjak eliňe alanda sende uly jogapkärçilik döretýär. Bu gyjakda diňe bir adamyň däl, ençeme adamlaryň saz sunugatyny söýenleň şu gyjagy ýasan ustaň şeýle de şu gyjakda saz çalan adamlaryň ençemesiniň akballarynyň birleşip, zihininiň birleşip ine şu günlere şolaň ýürekleriniň owazy biziň şu günlerimize gelip ýeten ýaly şu duýguny ýadyňa salýar. Ine Türkmenistanyň halk artisti Gülnar Nuri we öz söhbetlerini belläp geçdi. Kakan diýileni men gulagma şu gyjagyň owazy gelýär diýip. Edil şu pursatda şu gyjakda sazyň ýanglanmagyny hemmämiz isleýär. Häzir ne gepleşigimizde gatnaşyp oturanlar makul görseler, biz şu gyjakda saz çalyp size yetirmekçi. Ine Türkmenistanyň halk artisti Murat Bayramgelliýewiň aýtmagyna görä, hut şu gyjakda saz çalan ustaatlarça biziň aramyzda edil şoň ýaly ustaat bolup saz çalyp bilýänler seýrekdir. Ine şolaryň birim Spartak Atakow diýip belläp geçdi. Ine şoň üçin hem Spartak bugün biziň aramyzda gepleşigimizde biz bilen bilelikde söhbetimizde diňläp otyr. Gelin häzir ediz adamlar, ine
ine şu gıjakda Alyseýdyň gıjagyna, sadaply gıjakda Alyseýdyň Muhammed sadyny bilelikde diňläliň. Çınar täjeme siziň belläp geçişiňiz ýaly inni tas 3 asyr bäri biziň aramyzda nesilden nesile geçip ýaşap gelýän ine şu gyjak, sadaply gyjak be maňlaýyňa sylynmaly gyjak diýip düşünýän. Çünki şu gyjagy maňlaýyňa sylmaklyk ol atalaryň alhamyny, sungatyň ahlasyny, atalaryň zähmetiniň maňlaýyňa sylmak bilen barabardyr diýip düşünýärse, bir gyjagyň, sadaply gyjagyň daşyndaky söhbet ýa-da oň taryh hakyndaky edilýän gurrunlar diňe şu gyjak bilen bagly dälli bir näçe ykballary daşyna jemläp, bir näçe döwürleriň ykbalyny öwrenmekligi çagyrýar diýip düşünýänler. Şu bir gyjagyň taryhy toplumlaryň, töwerekliň garaýyşlary jemlemeklige çagyrýar. Ine biziň watanymyzda Türkmenistanyny ine bu gyjakdan öňürti kirişli saat gurarlarynyň ömrüne hili başlannyka, oň taryhy haýsy çuňluklardan gaýdýaka, halkyň özü hazyny,
halkın ojaklary ine siz gurrunňyzy aýdyp geçdiňiz. Bir maşgala sadaplyk jagy şu günlere gözüň göreji ýaly atalaryndan gelýän şu sadaplyk jagy geçirip gelýärler nesilden nesle eýýäm şu jak biziň bilişimize görä 7-nji nesliniň eline gowşuruldy. Bu diýilligi biziň taryhymyzy goramak, taryha sarpaly seretmek, nesillerin taryha bolan söýgüsini, watanyň ogurlarynyň gyýdlarynyň döreden paýha seleginden geçirip sünnäläp döreden eserlerine bolan garaýşyna, söýgüni berkitmek hem onu dowam etmek düşünjelerini biziň türkmen jemgyýetimiziň arasynda has hem öwer boýuna gallarýa. Ine şu gyjagada başlangyç beren taryh bar. Aňardan biziň watanymyzyň özüniň, türkmen topragynyň özüniň şu saz sunwatyny badalyga alyşyn haýsy köklerden, çeşmelerden gaýtdyka, haýsy ýerlerden şu kirişli saz guralynyň taryhy hakynda sunwaty öwreniş alymlarynyň doktory ine Çaryar Moğlumyň aramyzdadygyny aýdypdyk. Siz şolar barada gurrun berseňiz, onsoň gönnen göni biz şu sadaplyk jagyň taryhyna geçeriz. Umuman alanda Gyjak bilen baglanşykly, türkmen sasynaty bilen baglanşykly Çınar täjimlik at köp zatlary gowy zatlar aýtdylar. Bu gyjagyň eýesi soňky eýesi Orazal Qur'anýasy men okudan adam. Soňa bile işledim men oň bilen aslında şöyle gyjagyň barlygyny barpa 93-nji 94-nji ýyllarda men bilýärdim oğlum özünden işläp ýörgäp aýtdy, emma türli ýagdaýlar bardy şunu görmendim. Ene akbal çekdi. Şu gyjak bilen baglanşykly gurrun etmeli boldy. Asliyetinde alnanda dünýä belli alymlar bar, şolaň birine de Werner Bachmann diýerler. Nemis alymy şol bir zat diýer. Kirşli hem çırtılıp çalınan sihavas diýerler ýa-da keman diýerler de şoň bilen çalınan saz gurulunyň watany ortadydyr diýe. Diýmek bu zatlaryň diýmegiňse inan men ýamda şu Werner Bachmannyň redaksiýasy bilen Germaniýada çykan 1987-nji ýylda çykan kitapda bir topar suratlary bar. Şu taýda da şonuň ýönerden diýilen o sebäbi şu taýda sahnalarda çekilen ýa elde çekilen ýa usatly kitaplarda çekilen suratlary seredilen wagtynda hakykatdan ortadyanyň çırtılıp hem de keman bilen çalınan saz gurulunyň watandygyna göz ýetirmek mümkin bolýar. Kahraman arkadamyz özüniň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýen kitabynda Beýik Ýüpek ýolunyň taryhy biziň ählimizi öz taryhymyza täzeden nazar aýlamagy iterdi. Şu zatlaryň diýmeni esasynda täzeden nazar aýlanmagymyz ina özem gaty gymmat bahaly zadyň şu wagt biz görünmedi watyr. Şunuň diýiminde kahraman arkadamyz diýen zatlarynyň durunlygyny mählimde diýen şeýle zatlar. Indi munyň taryhlary bilen baglanşykly gysaca gaýdylanyňda türkmenliň durmuşy bilen hatda iki kirişli saz gurulunyň Türkmenistanyň territoriýasynda seredilende 3-nji asyrlarda tapylan iki kirişli saz gurulunyň bolanlygyny subut etýän en suratda şu kitapda bar. Diýmek şu zatlaryň özi biziň halkymyzyň taryhyna täzeden seredilmeli. Taryhyň üstü bilen saz gurulunyň üstü bilen ýani Çınar täjimini dogry diýip milletiň geçmişi, milletiň taryhy, milletiň edebiýaty, milletiň onuň edep ekramy hemme adi şunu saz gurulunyň üstü bilen keskitlep bolýar, şoň üstü bilen açyp bolýar. Türkmen keşteleri bilen baglanşykly ünsweragda seredip görseňiz sadagyň ýüzünde gyjagam bezäpdirler ustalar. Keştelep edilen zatlar var. Onu soň çalan adamlar bilen baglanşykly Han Mehmet Allah nur oň bilen sar başa sazandalyk edilen zat. Proletariýanyň şol gyjaklardan öwrenen zatlar. Gaty köp zatlaryň gurrun edip bolar. Umuman alanda Orazal Qur'anýasy bilen men ýaň aýdyp geçdim. Baňatary öz wagtyndaky Türkmen döwlet ýörüti sazçylyk mekdebine molum bolup geldim. Zaten Türkmen oglan gyzyny dugutardan gyjakdan nazary tarapyndan tälim berdi. Men topar ýol başçysy bolan soň bundan maslahatlaşyp durulmaly boldy. Sazsynaty bilen baglanşykly gurunlar etmeli bolardy da. Orazal Moğlumyň dörejil sazsynaty bilen baglanşykly dörejigine gowy üns berseň esasy onuň dünýäde halk aýdym sazlaryndan gaýdy. Sebäbi Orazal Moğlum Balkan teoretiklerinde giňden tanınan Varajanow diýip ustat bagşy bar, onu görüpdim men. Nurberdi Gulfyň kaptanynda saz çalan adam. Şoň üçin halk aýdym sazlaryny gowy bilýän adam. Onuň aýdymlary bardyr, ene ýazlarym bar, ýa-da ene boýlaryňa diýe, ýaryn garaşy şeýle aýdymlaryndan başga da onuň uly öwrümli eserleriniň barlygyny men aýdyp geçmekçi. Özüm okuwçyma çaldyran bilen Orazal Qur'anýasyň elektro dutar hem fortepiano we simfonik orkestr üçin döreden uly öwrümli eseri bar onuň. Özüniň gatnaşmagynda çalyp beripdik. Şoň görkeden zatlaryny edipdik. Umuman alanda Orazal Moğlum gatwyr pespäl adamdy. Şeýlerak bir wakany gurrun berdi. Men ýadyma düşýär şol 5-nji 6-njy sınıflarda okap ýörkem, onuň etrek tip bir aýdym bolardy. Şolary aýdyrdyk, akbal çekdi, şoň bile işläp ýörseli. Şu gurrunlar edende bir zat diýsul. Meniň diýdi döreden
aydımlarımı daňatary öz dinläpdir diýdi. Daňatary öz dinläpdirdi, maňa jaň etdi diýdi. Inim sen gaty gowlatlary ýazdyň, gaty gowy edýäň, şu zatlaryň dowam etkeniň sen. Näme kömek gerek bolsa da diýdi, aýsaň men sana kömek bererim diýdi. Türkmeniň belli kamba diýdi. Şol şey diýdi, welin oturup ağladym men diýe. Sebäbi diýe men bir owdan gelen oglan Daňatary öz Türkmen zatyny ulus şahsyet bolan adam. Şol maňa şey diýendiň, "He, men pikir etdim de, mende de bir zatlar bar bolmaly. Yazsam bolaýjak ýaly." Şeýle zatlar görnüň ederdi. Iň gowanýan adam Gülnar gyýdyna gowanardy. Hadiýa meniň gyýdym diýe dünýä kompetitorlaryny, Türkmen kompetitorlaryny, Rus kompetitorlarynyň eserlerini gaty goýup aýdýa, men şoňa begenýän, meniň özümiň edip bilmedik zadymy men gyýdym etdi diýip şoňa begenerdi. O arasa kalply adamdy. Bolmaýan adam boranok diýdi şol. Okuşlarına da öwreden de her zat edip öwreçek bolýardy, bolmasa nefer edip durandyr sen gözüňe düşündirme. Gyjak bilen baglanşykly diýilende, gyjak salynan zat edilende, onuň özüniň käwat bu gyjak diýil, başga gyjaklaryny salýandy men özümiň lek gördüm. Gyjak solanlar we okuyan oglanlarda. Sorardım da näil molum, emma şeýle gyjagynyň barlygyny ýalňyşmasam 93-nji, 94-nji ýylda maňa aýtdylar. Altydyň gyjagy mende bar diýdi da. Bak şunu aydın bolsam men almışym şun gerek zat, pul gaty gerek zat. Şu zatlar işimizde ulanan bolsak bolar diýip bellek geçdi. Indi men sözümiň soňunda diýjek bir zatym ma. Şu gyzak bilen baglanşykly. Umumyň şol zatlar edilýän zatlar gaty derur zat. Mühim zat, gelecek nesil üçin gerek. Şoň awtor bilen baglanşykly meniň özümiň edip bilaýjak zatym. Men her ýylda 5-nji ýylda okap ýören konserwatoriýa taliplary diplomy ýazdyrýanda. Indiki ýyl hökman Oradylys Gurbanýas bilen baglanşykly hem şoň gyjak bilen baglanşykly diplomasy ýazmagy maksat edindim. Şu tatlar durmuşa geçirmegi ödüňde maksat edindim tutunýan. Umuman ýaňy Çınar täjimini UNESCO bilen baglanşykly gaty köp zatlar diýdi. Şu gyjagam häzirki döwürde UNESCO-nyň maddi däl medeni miras sanawyna goşmak üçin şol işleri alyp barylýanlygyny ýaňy Çınar täjimine bellek geçdi. Satyn oty bilen meşgullanýan biz alymlar şu meselede näme kömek gerek bolsa, nähili işleri ýerine ýetirmeli bolsa biz hökman öz goldugymyz berer. Tutuş Türkmen halkynyň satyn otynyň, Türkmen medeni sunwatyny dünýä älemine ýaymak meselesinde ulu işleriň durmuşa geçiriljekdigine men inanýan. Umuman Türkmen satyn otynyň wekilleri kadymky satyn gurallarymyň biri, gyzak satyn guralyny UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasyň sanawyna goşulmagynyň tarapdary, şol şudatlar durmuşa ornaşdyrylsa, tutuş Türkmen halkymyz üçin ulu baýlyklar dünýä ýarajakdygyna men inanýan. Şeýle halk bahwitli işleri durmuşa geçirmäge öz ýardamyny berýän hormatly arkadaşlar, ferdarymyza ulu üstünlikler arzu edýän goýulan zanda ýurda wadan bolsun. Şeýle bolsun, sag bolan. Murad aga, size şu gyjak inanylypdyr sözüň dowly manasyna. Bu diýilligi diňe saat guralyny geljekki nesillere saat guraly hükmünni geçirmeklik inanylmanlarda biz düşünýär şu gyjagyň taryhy, başlangıcı, şu gyjak hakyndaky ähli maglumatlar, şu gyjagyň beýik ykbaly size inanylyp geçirilipdir. Çınar täjine şeýle ýerlikli belläp geçdi. Bu diýilligi şu gyjak hakyndaky ähli maglumatlary dolu we anyk siziň bilýänligiňiz hemem nesillere şonu dogruçul taryh ýazyp galdyrmaklyk wezipesiniň hem siziň öňüňizde duranlygy düşünükli. Indi siz görüň berýärsiňiz şu gyjagyň gelip çykyşy, size gelip ýetişi, siziň geljekki nesillere geçirişiňiz. Sağ bolun täze müňillikden köküni alyp gaýdýan Türkmeniň medeniýeti, sunwaty, bugun gahrman arka dagly serdarmyň saýasyna pajarlap ösýä. Bütün dünýä ýaňsalýar. Türkmen halkynyň gazma dutary, gyjagy, olaryň owazlary biziň damarymyzda, kanymyzda aýlanýar. Şol 2 seneden asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere apalap gözünün görücü ýar saklap gelen bagşylary, sadandarlary ýatlaman geçsek asla ýerliksiz bolar diýip pikir edýärim. Olardan ara däli göklüň, onuň halifasy Ataşyh diwana bagşy, Ali Teyit Gyjakçy, Han Mehmet Gyjakçy, Allah'ın Urustanyň atasy ilarasynyň hany diýip at berilýän eken. Anne Meňli bagşy, Atamurat bagşy, Tapar Süýrentki bagşy, Moğolly Gowanç sadanna, Allah'ın Urustu, Kara Japar, Edber Gyjakçy, ara däli göklüň, Ali Seyit bilen toýlarda saat çalyp aýdym geçen. Men şu taryhy ýatdan çykmajak söhbetleriň 3 bölegi bölesini gelýär.
şol böleklerin esasy Alyty Türkmeniň bir dazma dutaryny şol ýasap, şol Gyzyl Agaçdan ýasap, bagşyçylyk ýoluny öwredip gelecekki nesillere, atyrlardan atyrlara Türkmeniň bay medeni mirasyny şu öwreden şol Garadaly Gökleň barada. Garadaly Gökleň barada aýtsak, olum şol Sowrally obasyndan dogulan ol Garadaly Gökleň öz ady Hydyrguly. Onun şol şeýle ezber çalyşyna, onun barmaklaryny peýkam ýaly şol türkmen sahallaryň, türkmen heňleriniň, türkmen aýdym sahallarynyň şeýle bir iňçe tiltimlerini şeýle bir halka ýetirenine şol halkyň ýüregini para edýän zatlar üçin oňa garajoglun. Soň bolsa ezberligine, onuň toýlardan toýa gidip, diňe toýlarda däl, töweçlerde de şoň çalyp şol türkmen ýigitlerini şol töweçe gidenine bir watan mukaddesliklerini, watanyň gymmatlyklaryny şol öz saadyny eden üçin Garadaly Gökleň diýip şoňa at beripdirler. Şoň üçin Garadaly Gökleň bilen türkmeniň gazma dutary bilen hem gyjagy hiç aýry men gödöňüme getirip bilemok. Sebäpden şol döwürde şol adamlar, şol halipalar, şol gelecekki nesile nusso bolup, gelecekki nesile şol dutaryň, halkyň bir türkmeniň bir medeni bir baýlygy, bir ýetip bolmajak baýlykdygyny şol gyjagy şol apalap saklap, şol apalap şonu ýasap, şonu döre düşüne men şu adaçel akyl getirip bilemok. Çünkü aydanda şu oralı halipa şunu gururun edenine ben ağım tutup dinledim. Sebäpden bunun aňyrsyna umman ýatyr. Türkmeniň medeniyeti, Türkmeniň sunlugaty, Türkmeniň bir bay mirasy şunu çalýan sahalar Garadaly Gökleň bolsun, ya Alyseýit bolsun, ya Garajapar bolsun, ya Berdigylyç, ya Gurbany, ya Oradylyç bolsun, şu sahady aňyrsyna jikmeji şol her bir sahadyň çinkep çalmagyna Gajak senedinin, dutar senedinin şonun doğru çalınmağına Alyseýidiň hem de Garadaly Gökleň uly ornu bar diýip aýdyp bilýän. Sebäpden Garadaly Gökleň öz şägirtlerini öwredenini şol gaýtalap çalanyna ýalňyş salsa ýene täzeden gaýtaladyp. Şol bärde aňyrsyna çuňurmany bar. Diýmek, şol gelecekki nesile ýoýulman şol hak sahallaryna aýdalyň Garadaly Gökleň ýani ýannym diýen sahady, ya başga sahallar Sowrally diýen sahady, ya da beýlek sahallary Teşnit diýen sahallar. Şo sahallar şu gelecekki nesile düýük atly şol atly nuskosyny geçişin diýip şol öz şägirtlerine ünnäp aýdypdyrlar. Inni Gyzyl Agaçdan ýasalan şol Garadaly Gökleň dutarynyň tapy hemde Alyseýidiň şu Gyzyl Agaçdan ýasalan gyjagy barada birazjyk durup geçip gelýär. Mümkin bolsa men şonu elim alyp şonu düşünürsem gerlikli bolarmy diýen. Şol gyjak barada aýdanmyzda Garadaly Gökleň Alyseýit onuň Allah'ın ulusu bura toya var ýakalar birun Alyseýit diýe ine şu ýerlerde diýe şu gödül tebigatda tummoryň magsamuly pragynyň delilin geden topragyny mukaddes toprakda diýe şu töwereklerde ýaşap geçen adamlar diýe şu toprağa begenip şu toprağın gödölligini şu tebigatyna begenip diýe şol toya gidiýäkle gurruna diýe şu diýe şu tarapda diýe bir wagtlar diýe İskender Zulkarnaýy ştaýda töweşe gidenine diýe ştaýda düşläpdirler görýäňizmi diýe öküz düzüp diýe azal turan ýerler keşler henidim dur diýe näçe atal ýyllar geçer dur diýe şol İskender Zulkarnaýy diýe töweşe gidenine de goşullar diýe ýaragynyň tiýigi bilen ne gum gazyp derkim bir goşugy jalyp şol dünýäne keller. Onuň näçe goşun nüňläp bolsa şu depe bolup gidýän eken. Men gurrunget parýakalar diýe, moňjukly depe bardylar diýe. Ine şu taýda biziň ata-babalarymyz başlan, ýarlykda şu dowr wagt terip ýören, şahyrlar, aýdymçylar şu taýda bolanıp gurrunget. Ahyrda gelip diýe bolar diýe toý ýere ýetdiler diýe. Märekede üýşükde emmedi diýe garaşyp otyrlar. Garadaly Gökleň gelipdir, Alyseýit gelipdir, Allah'ın usta gelipdir diýip de hemme de toýda adamlar begenişip diye bulur, emme düşökçe yarıp diye karşıladılar diye. Yine toy gidiyor tuyka diye, Garadaly Gökleň 5-6 sanak aýdym aýtdy diye. Onun adamlar, men size bir kan wagtyňyzy almaýyn, ştaýda bir dinç beräýin, Allah'ın uru, Alyseýide diýip aýtdy diye. Yine şu dutaryň men tarihyny aýdan diýip aýtdy diye. Şu dutar Gyzyl Agaçdan ýatalan diýip aýtdy diye. Şol döwürde Dahanyň 4 tane ogly bolar. Bir ogly Hasar, bir ogly Sünt diye ortançy iňçem tummor eken diye. Şolar diye şol ýaşap ýörke diye, şonuň tummor diýen ogly kalyna salan bolmaly. Şol Meditli baba çeşmesine gidiyor. Onun şol goşun gelenine de şol goşunun hanyň gyýdy diye elmidamy şol töweşmäge de kılıç bilenem at üstünde de naýdat manada şeýle ezber ekenne şol han niýragitse töweşe gitse gyýdynak edýän eken. Ýani kenilleri bilen. Onun bulurum diye kenilleri bilen şo dağı var ýalar diye. Meditli baba şol çeşmeň boyuna var ya.
Onu bariyalar diye Aydok diye yıllar Petrep diye bir şeyle bir ovodun tebiat diye Fereste diye bir ovodun oğlanını ağ telpekli ağ ışıkta diye çeşmen boyununa yatır diye. Şol fırsatta diye bunun yüreğinin kalbine şonu bolanını duygu döredi diye. Şol fırsatta da yüreğine diye ot döredi diye. Olur diye yalvar münacet ediyorlar. Dedi diye bir diye darağıta uğur diye. Şolun hak aşığın niye dileğinin yerine getirdi bir İkisi birikip diye, bir de kursaklarını nasıl diye şu darağıta öğrülü diye. Yine diye şol diye, şu Kızıl Ağaç diye. Şol rivayetten ne şu men dutarımın sapam şondan niye? İni şu hakkı elimle sakla oturun, gıcağın sapam şondan yazalan. Sonra Allah'ın uğru Aleyhit diye şon eşi diye şol kara değerli göklüğün dutarı şol rivayetten, şu Kızıl Ağaç'tan iki söygün, iki ağaçın kaçmadık söygüsünden dören şu ağaç şol şeyle her bir dinleyicinin yüreğini han olsun, padişah olsun yüreğini para ediyen saat şonunun yipti kara değerli göklüğün ayıttı diye. Şonuna diye atam niye aydı şey al kara değerli göklüğün talı verişler var diye şol Kızıl Ağacı takıp bir kucak getirip yine şu kucağı diye yatadık diye. Allah'ın uğrusta yatadı diye. Yatadık diye şunun için niye şu kucağın sapı Kızıl Ağaç'tan yatalan. Yine bunun kâdesi su kâdi. Şunun derisi kızıl balıktan edilen. Öyle sünnelep edilen. Ödüm şu kucağın adı sadaplı kucak. Sadaplı olunca şu sadaplı kucak diye. Yine şunun yeni bir aytmalı da diye kucağın aşağı şu söyüğü ağaçtan yatalyan ekan. Hıyvadan ne gelýän söwdagarlar aýdymaydyk gelýäke diye yolla diye bir şunu saklanan demirin üstünde diye şonu alfeyde diye soğut verdi diye. Şol diye şonam diye alfey şunu sünnelep yatap şunun aşağına tokkucu mis var eken. Şol iki barmağın ortasına oyunna sağdanna çalanna gitmedi halle. Sonra yılın asırların geçmeğiyle çalınıp diye yolun ne şeyle alıptır diye. Yine şu kıcağın, şu safları hem de rahatları dürlü keştelerden yatalan, dürlü rahatlardan yatalan, hiçbir rahat ütkelmen yatalan, 3 asırını şu gelenler şu. Şunun için ben şu ayda aytacak olayan adım Alfeydin şagirdi, hem sağdan nasi, Allah'ın uğur halına medoğlu. Şol Allah'ın uğur halına medoğlu, şol Alfeydin yani, kara değerli göklüğün yani şol çalıp hem usta olup, hem çalıp şu sağ uğur hallerini öğrenen adam. Onun Karacapar'a geçeni, Berdigılıca geçeni, Berdigılıç'tan on oğlu Urvaniya'da on oğlu Uradılış'tan geçeni, şol Uradılcağın kut ödülünden eşittim diye Karadağlı göklüğüne, Alfeyit'te Allah'ın uğurda el müdamı etreve gelenlerine birinci şol Karacapar'ın öyüne var yani kalır. Ezver gıcakçı, olur yönü Karadağlı göklüğüm, Hal Mehmet Hanoğum, hem Allah'ın uğurluğum, hem gıcağı, hem dutarı ustaatlık bilen yerine getirip çalıp bilyen ekel. Ezvet çalıp bilyen ekeller. Saat çalıp diye bütün gece diye şu Türkmen saadını, Türkmen henglerini gıcakta, dutarda, aydım diye oturuyorlar diye. Şonuna diye atama diye Karacapar'a şol diye Alife'yi şu gıcağın peşkeş verilen diye. Boşkuda da bu gıcak değillerine şon Alife'ydin şol Karacapar'a şon ustaat bilen çalyan için şu yüreğinden Türkmen sahalarını, Türkmen henglerini hiçbir üyütketmeyen şonun bir doğru çalıp ezber çalışına şon güvni etip şu gıcağı veriyor. Karacapar'dan son Allah'ın uğur ustanın oğlu Hal Mehmet gıcakça geçiyor şol. Hal Mehmet gıcakça hala gıcak getiren Hal Mehmet usta diyorlardı. Bir dövrde şu men yaňaýdyp 18-nji asryň ahyry 19-njy asryň başynda Karadağlı göklüň Karacapar, ondan Ali Seyit, Allah'ın uğur Hal Mehmet Hanow diýeni şol döwürde ýaşan bolsa 19-njy asyryň ortalaryna 40-njy ýyllarda, soň 50-nji 87-nji ýyllarda Allah'ın uğur ogly Hal Mehmet dünýäge gelýär. Şol döwürde de Karacaparyň ogly Berdigil bir döwürde ýaşaýarlar. Olar ikisi toýlary, eýran toýlary bolsun, ahala toýu, ya itrege toýu baranda, arala baranda şu ikisi bile barıp dutar çalıp, bir dutar, bir ýyjak, bir aýdym aýdyp çeýdip çalıp dogan ýaly gatnaşyk edipdirler. Soň bolsa şol Allah'ın ustanyň ogly Han Mehmet öz halifasy Sarı Başa duşa. Sarı Başa duşanna şonda diýe Sarı Başa diýe Han Mehmet diýe oglyny pürlüğini bir tarapyna orady bir tarapyna oturdyýa da çalýar diýe Han Mehmet diýe çalýar bir saat çalýar. Şonu Alfeýdi muhonnetini çalýar. Onuň diýe Han Mehmet diýe nämişin arrany mezalygdan Sarı Başa diýe sen nämişin men oglanlarym çalýar belini men hiç bir kan duýamak diýe. Sen şunu çalyan öyle menni yedi arkam anırayım men gödöňden geç para diye. Munun diye sırrı näme diye. Ondan şol helki Karadağlı göklüň aýdan şu Kızıl Ağaçyň rowayatyny şonu gurrun edip berýär. He diye onu diye
gudret görecek bolsaň dağlara var dağlara diýip aýdylar. Dogry eken o diye. Edýät adamlar gelin gepleşigimiziň şu ýerine ýene-de şol sadaplygyjakda tasne 3 asyr bäri biziň aramyzda saklanylýan, geljege miras goýulýan şu gymmatlygyjakda Spartak Atakowyň çalmagyny Alyseýdiň Batyr Karow sadyny bilelikde diňläliň. Inni aýtmaly adamyz şu taýda bir pursat täze doğrudan şu gyjak Radyljagyň guruluna düşen şol Gara Japaryň ogly berdigilçe Gurbanyýada o Radyljaga gelişini şol gurrun edenne ol tolgunup gurrun edýärdi. Sebäp diýenne şol soňky pursatyna dünýeden gaýtmadan bir çağırtda Gulnar ekeni oturtda diýdi. Muratjany şol ýokardaky sadaplygy jab Allah onun esaylık bulunuşunu açtı da şöyle sipalatta dedi. Hava dedi. Yokacak dedi. Benim ata babam dedi, arkamım dedi. Ümmülme dedi, bu baylığı dedi. Onun dedi, anırsınla dedi. Deyip tutungatın tütülleri, Dutar'ın atası, Karadağlı Gökmen, Gıcağın atası, Alyseý, bular dedi. Ata şeyh dedi. Divana bakşı, şoların ruhu yatır dedi. Şunu şöyle sipalatta gözünü yaş doldu da benim özümüm kodurlum şobar. Dedi, sen ne dedi, ben Altıncarka dedi. Men aktacağım ol Emircan dedi, Gülnar'ın oğlu dedi. Şo dedi, 7. arka oldu şunu dedi. Gözümüzün göreceği hali, apalap, ısıdan, soğuktan, hiç kime işkaz ettirmeyen, şunu saklayacaktırını sen bana söz verdik, elini tuttu. Benim
şu gıcağı sizin aydışınız yani. Sizin kakaňyň, ataňyzyň atasynyň, Aliseýdiň, Kara Japaryň şu gurrun etişýäli men diýdim. Nesilden nesile geçirmeýän söz berýän diýdim. Sebäp diýen ne diýdim? Bu gıcak diýdim bizim gelecekki nesilimizde maçgalamyzyň iň bir ümmülmez baýlygy diýdim. Şoň üçin bizim onu gözümüzün görejäi haly saklap, şunu halka getirir diýip, şondan bäri men şu gıjagy apalap, şunu nädip bir halka getirip bor, şunu nädip bir gelecekki nesillere getirip bor, nädip şunu ata-babalarymyz, nädip şunu saklap, näçe getiripdirler. Çınar täjimini bilen duşumy men şu gıjak barada gurrun edenimizde çınar täjimini şunu bir kalbi bilen şunu kabul etdi de. Bädi men üçin şu gıjagy diýdi görkezmedim odol. Odol görkezden bolsam biz şu dutar bilen bile şu UNESCO'nun maddi däl medeni mirasynyň sanawyna goşardyk diýip aýtdy. Şu gıjak barada ine çarärem ýaňa aýtdy. Öz mugollimim halifam bolsa da 93-nji ýylda berilmeye. Men aýtjak bolýan adam hakyky taryhyda aýtjak bolýan. Lewap velaýatyň näçe gıjakçylary, Taşoğuz velaýatyň näçe belli gıjakçylary, Hal velaýatyň, Mar velaýatyň gıjakçylary şu gıjagy görmek, şunu ellemek arzuw edip geçipdirler. Spartaň hakysy görenini diýipdir, aýdypdyr, şu gördüm, haka, menim çalwam gördüm ise, oğlum, bir şunu görüp bolmam ha, ya bir şunu bir sypap bolmam, elim maňlaýymda sirip bolmam ha diýip öz aýtdy. Şoň üçin şu matky edilýän zatlar türkmen halkynyň baý medeniýetiniň, türkmeniň medeniýetine beýik şahsiýetleriň bolan her bir döwleti, her bir milleti onun beýik şahsiýetleri bilen, beýik işleri bilen molu nefes ýaly, magtum gulýaly, delili ýaly, ya Qur'an nazar edili ýaly, mayam haýa kuliýe ýaly, anna gulanna kuliýe, amal gul Mehmet ýaly, ya Kara Japar ýaly, ya da Ali Seyit ýaly, şol ýaly beýik şahsiýetleri bilen tanalýa. Şolaryň sunnatyna sarpa goýulýar. Diňe türkmen iýiline däl, yer üzünde. Bu zatlaryň hemmesiniň sakatyna da biziň gahrman arkadamyzyň, arka dagly serdar biziň halifa şägirtlik ýoluny ýöretmek barada her bir ünnäp aýdan ýygnaklaryna şu zatlar men göz öňünden geçip gitdi. Şu zatlar biz gelecekki nesile gözümüzün görejäi ýaly apalap, gelecekki nesillere, asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere türkmen azma dutaryny, türkmen gıjagyny şonu ýetirmek bizim borcumuzda düşüpdir ýar. Medeniyet sunlat işgärleri istesen heykeltaraş bol, istesen suratkeş bol, istesen nakkaş bol, her kim öz ýörüne şol bizim medeni miratymyzy, bizim aňyrdan ata-babalarymyz bilen baýlygymyzy, elemamalarymyz tünnäp dokan halylaryny gözümüzün görejäi ýaly saklajaklymyzda biz sunlat işgärleri söz berýär. Gelecekde de boy gahrman arkadamyzyň, arka dagly serdarmyzyň saýasynda türkmeniň medeniýeti sunlaty pajarlap östün. Vatanymyz günnäň beýlek, beýik östüşlere münasip bolsun. Türkmeniň medeniýetini, türkmeniň sunlatyny şunu ýaly apalap, biziň edýän ujupsyz işlerimize hormatly atlary takyp, hormatly fiýliklary bermegi ol türkmeniň medeniýetine, sunlatyna, türkmeniň medeniýet işgärine goýan sarpaty diýip düşünýän. Şoň üçin Mehriban gahrman arkadamyda, arka dagly serdar prezidentimizde miratymyzy saklamakda, goramakda edýän aladatı üçin olaryň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, ýurt bähbetli işlerine rowaşlyk arzuw edýär. Sağ olun. Muradaga eden arzuwlaryňyz hatyl bolsun. Ine siziň maşgalaňyz Türkmenistanyň halk artisti Gülnar Nuriýewaň atalaryndan geçip gelýän bu gıjak diňeni 7-nji arkaň eline diýýäňizde neslin eline şu wagt. Ol diňe siziň ojagyňyza, siziň atalaryňyzdan gelýän şol 7 nesle degişli däl ol bütün milletiňki, bütün türkmen halkynyň aýdymsal sunuwatynyň taryhyny düzýän ykbala degişli. Şoň üçin Çınar Täjiniň aýdyşy ýaly bütün halkymyzyň sunuwaty söýjüleriň, asylha türkmen halkynyň özi sunuwatyň aşygy, sunuwatyň teşneleri, ine şol teşneligi gandyrmakda da Mehriban arkadagymyz başlanygyç goýup, arkadagy terdarymyz öz halky üçin milli gymmatlyklaryny goramakda, ebedileşdirmekde, dünýä ýaýratmakda bize giň ýollar açyp berdi. Ine şu ugurly UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni miratynyň sanawyna girmekde de siz bilýänsiňiz, bu
bu uğurdaky milli toparyň nähili uly işleri durmuşa geçirip bir näçe ne wagt ber iýdi derli şeýle şöhrata biziň watanymyz eýe bolup gelýär. Şu işlerde biz ýene bir ýola size Çınar täjegini ödürüjülük toparymyzyň adynynam uly sag bolsun aýdyp ine şu gyjak bilen baglanşykly milli toparyňyzyň alyp barjak inniki işlerini de diňe rowaşlyklaryň hemra bolmagyny arzu edýär. Sebäbi bu biziň türkmenimiziň, biziň özümiziň, biziň aýdymsa sungatymyzyň mertebesini berkitmekligi sebäp bolýan taryhlaryň biridir diýsegine sözümiz ýerine düşer. Sadaply gyjagyň taryhy, bir gyjagyň taryhy bu milletimiziň taryhy. Ine şoň üçin kömek aga siz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna zähmet çekýäňiz, taliplere bilim berýäňiz, dürli uğurlar boýunça ol ýerde hünärmenler taýýarlanýar. Edil gönnün aýdymsa sungatynyň geljeki ustatlary, hünärmenlerim şol ýerlerde bilim berilip taýýarlanýar. Şu gepleşikden soňam ýadyne şu kirişli saat gurarlarynyň taryhy bilen baglanşykly nesillere bilim bereňizde has hem bilim çeşmeňiziň bir baýlaşyp ine şu gyjak barasynaky nesilleriň bilmeli gymmatlyklaryna degişli zatlar şular. Siz geljeki nesillere nähilrek geçirjeňiz barada aýtsaňyz, nähil çemelişiňiz barada hemem şu uğurda siz öň nähil maglumatlar bilýärdiňiz. Bular barada aýdyp berseňiz. Qaty oňa işin bir haýyrly işin, bir sowa işin uğruna çykypsaňyz da Çınar täjegine gaty Türkmeniň bir iň bir göz guwanjy bolan şu dutar gyjagy şu zatlary bütün dünýäň bir öňüne şu zatlary bir wagt etmek, şu zatlary görkezmek bir gaty ullakan işte. Şoň ýan gelýär Türkmen Döwlet Muzeýine näşmat şükepleşen gidýän ýerine giren ýermezde Çınar täjeginiň aýdýşýaly ine dutarlyny gyjagmy iki onu yazık olup bir-birine söýüş. Bu doğrular da bular bütün ömrüne ikisi dutarmy ile gyjagmy heme bir-birini gallyrdylar da. Dutarmy gyjak dutarmy hem şeýdi bütün milleti Türkmen milletini gallyrdylar. Şoň mertebesini, şoň agraýyny bari oğam bir her türlü ikiştans kırış var da. O şo kırışın üstü bilen bütün dünýäň mukamyny adamzada ýetirip bilýär da şu biziň dutar gyjagymyzda. Ine şu ýangy maglumatlar hakda täze soraw berdiňizde şol kän elbetde geçmiş biziň mirasymyz şol öwrenji gurupdaň moğlumlarymyz, halipalarymyzam, taliplerimizam bu ada häzir hasam umut bolan bir şu sanly birlik arkaly gahrman arkadagymyzyň arkadagy serdarymyzyň tagalaty bilen şu sanly birlige geçdi-de ähli okuw, bilim, siýasat ugrumyz ne şonu şu internet ulgamyndan islen maglumatyny islen zadyňam tap bolýar. Ýöne men şu könüden eşiden, könüden okan bir zatymyň özüm hutşy gyjak hakynda da, türkmen gyjak hakynda, şoň döreş hakynda bir gysgaça bir käbir zatlar ýadymda galanlaryny bir aýdyp berdim gelýär. Kän görnüşli rowayatlar bar şu gyjagyň döreş hakynda da. Ýöne şolaryň hemmesi diýen ýaly gelip şu Türkmen toprağı bilen baglanşdyrylýar. Näçe asyrlar aňyrdan tapylanan bolsa, şariýatyma ýangaty o zatlar aýtdy da şu bar topragyny tapylan köň ýüzündäki suratlarda şu biziň dutar gyjaklarymyzyň suratlary saklanıpdyr da bar da. Näme şol dünýä belli adam şu Türkmen topragyna ýetişen Al-Farabi ol diňe alim däl ol şu saz ornunyň ýürüýte kitap dürüden ýazan adamda. Ne şonun şu gyjagy ilki şu ýatanyň hakynda maglumat rowayatlar bar da. Ana bir ýeriň üstüne bir agyr ýagy dökülýär-de şu ýagydan gutuljak bolup bir oğlancık gula gyjagaş kizicik kitap şu başga hiç gaçara gidenlere yer tapman bir ullakan agazyň kögegi bar ekenlerine. Şoňa giripdirler-de bizlenip şeýdip aman galýarlar. Onun soň ähli zat apyl sowlarynyň soňam bular çykyp onun şu taýda şol owanyň şol iýiniň täzeden nesil başlary bolup täzeden döremegine sebäp bolupdyrlar diýär. Onun şuny şu rowayaty Al-Farabam eşdipdir da. Eşdipdir da şu agazy göreýin men diýip görüpdir şol agazam şol ýa kögegem görüpdir da
şoň agdyna şu öňüne dur diýär. Onuň näme egleriniň zat diýip sorasalar, şu iki saganyň seslerini eşitip bolýar diýärmişler. Men şoluň sesi gelýär şu taýdan, nemeden diýärmişler. Onuň ana şey dip şol gara bir näse wagt geçenden soňra edil elbetde soňky görnüşler däl bir şu gyjagy meňdeş bir şoň alak erki bir zat döredipdir. Şondan bärim ana şol kämilleşip onuň bir türkmen halkynyň bir şoň alak gylygy bar türkmen milletiniň de. Şu bir zat görse şoňa gaty dörezlikli semelesýär. Onu ýa başga zatlar ýasap edýär. Onu dürlü edip barany känen hem Murat Bagşydagy sar ýazma bular bilýändirler şu türkmeniň nähili edip dörezlik ýoluny ehli şu ýa-da guralaryny ýasamakda da şolarda faz salmakda da aýdym bagşylyk sunuwatyny şolaryň nädip şu dünýä derejesine ýetirişlerini gurrun berdiler. Biziň dutarymyz şu UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyny gireni gyjagymyzyň dutaryň ýanyna şu UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyny girip şu taýda öz ornuny tapmagy bir hakyky laýyk geljekdir şu. Türkmen gyjagynyň şol sanawy girmek, onu teklip etmek, haktaky ýanky aýdylan sözleri men yürekden gollaýan. Şunu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň mowlumlary diňe olar däl. Man türkmen milletiniň depeti göwe ýeter diýen. Sebäbi ol milleti şeýle derejä galdyran sag gurallarymyzyň özleri şoň alak derejede bolmalylar. Ne şoň seni men yürekden gollaýan. Elbette şu türkmen dutary hakda ýazylan sefer eserler, goýulan bir sefer filmler, spektakllar kän berdi. Şükür Bagşydan başlap dünýä meşhur. Şonu şol dünýä meşhur etmekde de türkmen edebiýatynyň, türkmen sunuwatynyň, türkmen medeniýetiniň gaty uly hyzmaty boldy da. Ene şol hyzmat biziň gyjagymyzda da gerek şu türkmen gyjagy hakda da şoň alak oňat filmler, oňat bir spektakllar, sefer eserler dörediler diýip umyd edýär. Bizem şoňa elimizden gelen gollawy öz ýanymyzdan berer türkmen halkynyň göz guwanjy bolan şoň alak zatlary bir bütün dünýä wagt etmekde. Şoň aly bize aýdyň oňat ýol görkezip, şu halipa şäherlik ýoluny açyp, şu zatlary hemmemiň öňümizde ýol görkezip samsyragymyz bolup barýan milli liderimiz, gahrman arkadagly serdarymyz, şolaryň bitirýän işleri biziň hemmemiň depämizden, hemmemiň mertebämizden göwe galdyrýar. Şol işler üçin biz gahrman arkadagymyza, milli liderimize, arkadagly serdarymyza köp yürekden alkyş sözlerimi aýdýar. Olaryň zanlary sag, ömürleri uzak bolsun, ähli tutýan beýik tutumly işleriniň hemmesi mydama rowaj alsyn. Diýdi adamlar ýene-de Spartak Atakowyň ýerine ýetirmegine çalmagyny Ali Seýidiň Aý Jamal sagynyň diňläýin.
Oradalyç Halipaň, Gyýdy, Gülnar, Nuri we siz biziň söhbetimize goşulsaňyz, siz şol bolup geçýän wakalaň içinde üzüpsiňiz, ulalypsyňyz. Indi kakaňyzyň öz berýän görnümlerinden, şol gyjagyň sizin kakaňyza öz atalarından gelip yetişi hakynda ýa-da öz çağalaryna beren wesiýetleri barada ýa-da siz çağa kaňyz kimler şu gyjagyň daşyna üýşerdiler, öz gözüňiziň gören hem gulagyňyz bilen eşiten zatlaryňyzdan aýdyp berseňiz. Doğru dedi. Kakam arada aydamda gıcak ovada gelýär. Tibe kakam ýerden turup şu gıcağı eline alıp saz çalýardy. Üýümizde hemişe gıcağın, duhtarın ovada ýanglanýardy. Belkem şu zatlary men ganymda-da, şoň üçin men sunwata özümi berdim. Belkem şu zatlary görüp, eşitip, aňymyzy, ýüregimizi alıp halkymyzy öňünde men estrada aýdymça, opera aýdymça, men başga zatlar bilen meşgullanýan, ýöne kakam çalýan sazlary, aýdymlary men ýüregimde, gulagymda. Men özümi batladym duýýan. Sebäbi çağlykdan kakam diýärdi. Iň arasy, iň gymmat zatymyz üýümizde şu gyjagymyz. Men enem şu daşlygy yasalan diken şol älemgül Öz eli bilen eneňiz edip durşan, ha? Yamağız diken ejem. Men näme diýjek bolar? Bir bütün maşgala ejemem, enemem, atamam, olaryň garnaşlary, dogonlar, kakamyň dogonlary, jigerleri hemmesi şonu goradylar. Sebäbi olaryň hemmesi gyjagy çalýarlar, dutarda da çalýarlar. Indi men aýtjak zatym biziň hormatly arkadaly serdarymyz köp sağ bolsun aýdasym gelýär. Şu zatlary bize pursat beren, mümkinçilik döreden hormatly arkadaly serdarymyz janlary sağ bolsun arzu edýän, elmadamy işlerine ruwaşlyk altynlar. Gıcak, dutar, hemişe diňe toýlarda ýanglanýar. Şu gıcak arzu edýän elmadamy toýda çalynsyn, ýanglansyn. Sağ bolun, aýdanyňyz bolsun. Ne täze oluşuňky gepleşiň hakykatdan da bir ajaýyp bir çuňur manysy bar, ähmiýeti bar. Mundan soňky gepleşiklerde, ýani bu urly gepleşiklerde gyjak bilen dutaryň sazaşykly ömrü barada hemişe bilelikde söhbeti dowam ettirmeli. Gadymy asyrlar boyu ata-babalardan miras edilip nesillere yetirilen gymmatlyklary gorap saklamak bol gaty bir jogapkärlik iş, bir üznüksiz zähmeti, ýergensiz aladany tagalan talap edýän iş bolup durýar. Emma şol goralyp şu döwre getirilen bu gymmatlyklary ýanky wagyz etmek, munyň tarypyny ýetirmek. Bu aradaky halkyň bilýän maglumatlarynyň üstünü doldurmak. Biziň ýurdumyzyň alymlarynyň, sunwa diýişgärleriniň, medeni diýişgärleriniň umman aýdanda bu urly iş alyp barýan ähli bilermelleriň, närmelleriň öňünde durýan bir mukaddes borç bolup durýar. Şu wagtda Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşik bilen gelecekde hem Layta dönüşi gadymy taryhy maşgala mirasy bolup durýan bu gyjak baradaky söhbetdeşligi ýene-de ýurdumyzda şu gyjagy belki-de görmese-de tarypyny eşiden gyjak saz guraly barada bir näçe işleri, ilmi işleri ýazan, kitaplary ýazan, şol bir wagtyň özünde gyjak ýasaýan ustadlarymyzyň gatnaşmagynda hem ähli umumy jemgyýetçilik ähmiýetine has hem bu milli mirasyň galdyrmak, beýgeltmek maksady bilen şu gepleşiklerimizi dowam etdireriz. Bu gepleşikler elbetde gelecekde biziň milli gyjagymyzyň hem UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň görnükli bir nusgalyk bir sanawyna girizilmeginde bir özüniň ähmiýeti bolar diýip men umyd edýärin. Çünki näçe taryp etseň de ýene-de bärden gaýdylýar. Näçe wasfyny ýetirseň de ýene-de kemter bolup durýar. Bu türkmeniň baý, aňyrsy dolup, daşyp duran
Vay medeniyetinin entek bir sansız miras bolup yetip gelen kımmatlıkları ken, saz kuralları olsun, ya da beýleki kımmatlıklarımız olsun, tarihi ýadygarlyklar, tebiği baylıklarımız, şol bir wagtyň özünde maddi däl medeni kımmatlıklarımız şolaryň arasynda bir özüniň gelecekde bütün dünyada münasip bir eýýäm eýlemeli ornuna garaşyp oturan gyjagymyzyň hem ýakyn wagtda UNESCO-nyň bir awrelyk sanawyna girizilip bütün dünya mirasyna öwrülmegi babatyndaky işlerimizi biz elbetde bilelikde siziň bilen dowam etdirmeli. Bu işler ýene-de bir gezek bellek geçesmeli. Bizim Türkmenistan garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň garaşsyzlygynyň ençe ýyllaryny hut Gahrman arkadamyzyň özüniň uğurlu yazan çeper eserlerinin ýa-da bize miras goýan düýüpli bir ilmi çeşmelerinin içinden eriş argaç bolup geçýän kymmatlyklar bolup durýar. Gahrman arkadamyzyň özü bir ökte sazynda saz muştagy ajaýyp owazy bilen döredýän sazlary bilen halkyň arasynda halkyň bilen söýgüsine münasip boldy. Gahrman arkadamyzyň bu maşgaladaky öňü wesýän ýaş nesilleriň ine Gahrman arkadamyzyň ogly hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyz Agtygy Kerimjan hem elbetde saz muştaklary Kerimguly ýaş kompozitor ökmünde ýaşlykdan bizim medeniýetimiziň bir öz ösmegine goşup gelýär. Munyň özü diýmek bu baýlyklarymyzy şunun ýaly mirasy gelecekdäki nesillere bir münasip görnüşde ýetirmek. Hem de nesillerimizin hem gyjaň sazy bilen, owazy bilen, dutaryň owazy bilen, sazy bilen terbiýelenip, olaryň bir milli diplomatiýa, uğurly hünärmen bolup ýetişmegi, ýagny islendik bir dünýäniň çylşyrymly meselelerini şükür bagşy kimin, biziň ustadymyz şükür bagşy kimin eline dutar alyp, ýa-da aýdymy bilen, sazy bilen, medeniýeti bilen, sunugaty bilen şol çylşyrymly ýagdaýlary oňaýly çözgütler arkaly bir ýanky çözüp halklaryň bähwidine, ýurtlaryň bähwidine tutuş, adamzadyň bähwidine dogry gelýän uğurlary boýunça ýeňişleri gazanmagyna bir uly bir saldamly goşan hem badalgy bolar diýip men umid edýän. Saz el madamy saz bilen söhbeti yaman diýmeňler adam ata howene dörende bardyr. Diýşýäli biz elbetde saz sunugatymyzyň gazanan ajaýyp ýanky geçmişdäki tarihi sahypalaryny, saz sunugatynyň saz ulgamyndaky ajaýyp bir iz galdyran saz äleminiň ägirtlerini, bagşylarymyz, sazandalarymyz olaryň durmuşyny wasp edip, olar baradaky söhbetimizi ýaşlaryň arasynda köprek gurun etmeli, ýaýratmaly. Ýene-de şunun ýaly köpçülikden habar beriş serişdesi Laytada Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşimiz arkaly görkezip bu saz urallaryny şo hakyky iş ýüzünde ele alyp çalyp olar görkezip ýaşlaryň gursagyny bu medeniýete, bu sunugata, bu saz urallaryna bir söýgüni, hormaty sarpany biz östürüp ýetişdirmek, terbiýelemek, uyumak biziň ýene-de bir gezek gaýtalasam da mukaddes borjumyz bolup durýar. Şunun ýaly pursatda Türkmen halkynyň milli medeniýetini, milli mirasyny östürmek, olary dünýä ýaymak, ösüp gelýän ýaş nesillerimizde hem bu milli mirasy gorumak baradaky ajaýyp endikleri terbiýelemek babatynda ajaýyp uly işleri alyp barýan Gahrman arkadamyza, arkadaly serdarymyza tükönüksiz bir alkışlarymyzy ýene-de bir gezek aýdýas. Goý milli liderimiz Gahrman arkadamyzyň, arkadaly serdarymyz, hormatly prezidentimiziň janlary sag, belent başlary aman bolsun. İl ýurt bähwitli tutuş adamzat ähmiýetli alyp barýan meýilnamalaryň, belent maksatnamalaryň işleri el madamy
rowaşlyklara beslensin. Sağ bolun. Çınar täjine arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine mehriban arkadagymyz aýdýa, biz diýe beýik eserleriň hemde şol eserleri döredenleriň öňüne baş egýärsiýe. Ine şeýle öňüne baş egerlik eserlere degişlidir ine şu sadaply gyjagyň özi. Türkmeniň saz sunatynaky gyjagyň bizim ykbalymyzda türkmen jemgyýetine adamzadyň ýaşaýyş durmuşyny, ruhy dünýäsindäki tutýan orny barada has dowamy söhbetler edip bolar nesip bolsa ine siziň belläp geçişiňiz ýaly. Mehriban arkadagymyz bize şeýle gymmatlyklary hiç ölmez gitmez gymmatlyklary miras goýup bilen atalarymyzyň öňüne baş egip şol ýörelgänem nesilleriň öňüne uly bir wagt edýär, wesiýet edýär. Şu uğurda mehriban arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň öňümizde goýan wezipelerini ugur edinip, maksat edinip ine Birleşen Milletler Guramasının ilim, bilim, medeniýet baradaky ýörüýteleşdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň milli toparynyň sekretariýaty beýik maksatlary öňüne goýup halkymyzyň adawraýyny şöhratyny has hem dünýä ýaýratmakda biziň döwlet başdanmyzyň başdanlygyna bir näçe işleri durmuşa geçirýär. Gelecekde de şol işleriňiziň ileri bolmagyny, rowaj almagyny biz size arzu edýär. Bugün türkmen gyjagy hakynda, türkmeniň saz sunatynyň gazanjak şöhratyny ulu orun tutýan sadaply gyjak hakynda söhbet etdik. Bu söhbetimiziň başlangyjydyr. Bize mine döredjilik toparymyz bilen, alimlarymyz bilen, saz sunatymyzyň, aýdym sunatymyzyň ustatlary bilen bilelikde şu ugurdaky işiňizde bizim öz zähmetimizi gaýgyrmajaklygymyza şu gepleşigimiziň üstü bilen söz berýär, şu gepleşige gatnaşaryňyz üçin, pikirleriňiz aýdanlygyňyz üçin, bilelikde işlemeklige goşuljaklygynız üçin size köp sag bolsun aýdýar. Ediz adamlar, ine Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň şu gezekki sanyny size ýetirmek isleýänlerimiz şolardan ibarat. Sözüň, sazyň, aýdymyň, umuman adamzadyň paýhasynyň gadyryny bilýän mehriban arkadagly serdarymyza biz tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Goý olaryň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işlerimi dama rowaj alsyn. Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň inniki sanyna duşuşýan hoş sag bolan mehriban adamlar.